Salam podcastımızın dinleyicileri, bu edek sanımızda telekeç Seher Aşerif bilen gurrundaşyk boldik. Podcastın ahyrına pikirlerinizi, duýgularyňyzy bize ýetirmeňizi uly hormat bilen haýyş edýär. Göwnüňizden turar diýip umyt edýär. Seher çaqyrymyzy kabul edip gelýäňiz üçin köp sag bolun. Özüňiz barada gysgaça görünmeräň, Seher Aşerif kim? Bolýa, salam alaykum İsmail ağa. Köp sag bolun çaqyrýanyňyz üçin. Onda özüm barada gysgaça aýdyp bersem, podcastyň adymy gysgaça. Söýlemän. Asıl men maşgalan ýeke çagasy. Mektebi 2006-njy ýylda oturdum. Kiçilikden ingliz dil muallimi bolma arzum bady. Ol höwes nirden geldi diýene atam özleri moğullim we babuşkam, jeduşkam ikisi moğullim. Muallim maşgalasyndan. Näme üçin imende ingliz dil muallimçilik diýsek, hemmemiz kino görmän olur ya. Kurslara gatnaýardym, Hollywood filmlerini görýärdim. Ýani fantastika kinolar çykyp başlandy ýyllardy. 2006-njy ýylda mektebe oturdum. We her bir çağda arzu bolýar. Meselem käbir çağlar keçilikden kosmonawt bolman arzu edýänler bar. Lotçik bolman arzu edýänler bar. Guruluşçy bolman arzu edýän bar. Men şu wagtki wagtymda belki Hollywood'a gidip işläp bolmarum diýip arzum bady. Şoň üçin ingliz dili öwrenmekde höweslendim. We 2006-njy ýylda mektebe oturamna o wagtlar 2 ýyl staj bady. 2 ýyl staj işläp, soň uniwersitete egzamine girýärdim. Indi men 2006-da mektebe oturdum we staj edip ýöremätim. Birden staj aýrylan soň 3 ýylyň uçurumlary, soňky 3 ýylyň uçurumlary abiturient boldy. Ýani uniwersitede taşyrmak kynlaşdy. Konkurensiýa. Bäsleşlik. Bäsleşlik köpelli. Men Mawtum Uniwersitetiň nesil mugallimçiligine taşyrypdym. Gynansakda geçip bilmedim. Men näçe mektepde L'Oreal bäsleşlik diýelim. Soň halkara Türk Uniwersitetiне taşyrdym. İngliz dil mugallimçiligine. Ondan geçip bilmedim. Soň Malazia Petronas Uniwersitetiне girmek arzum bady. Otayda nesip etmedi. Yoksa köp tanışlar tügeleme okap geldiler, işläp ýörler. Siz onda mektebe oturdyňyz we 3 uniwersitet, 3 ýokary hojalyny taşydyňyz, 3-näme ýykyldyňyz. Soň Petronas Uniwersitetiне ingliz dil mugallimçilik däldi, imенно şol IT urundan taşyrdym, kompýter ulumlary. Ondan geçip bilmedim. Seretdim. Malazya'nın goloyuna Indoneziya var. Dip Indoneziya gittim öz şansımı barlayıp. Bir yıl İndonez dilini öğrendim. Sonra üniversitede egzamine taşırdım. Dip İngiliz dil mugallimçiliğine başladık. Köp ýakylmalardan soň. Ahir ýetdiňiz. Hudaýa şükür. Onuň sorasaňyz men kim diýeni, men po obrazowaniu ingliz dil mugallim. İş tejribem boýunça geolog, gorny inženerlik diýär. Geolog, dağ inženeri. Näde beýle bolýar? Ingliz dil mugallimçiliginden iş tejribesi, dağ inženeriyede iş. Bolýar. Men 2015-nji ýylda ingliz dil mugallimçiligi tamamladym. Tamamlandy, stipendiýam bady. Ondan ingliz dil mugallimçilik praktikasyny etdim. Men praktikany Bali şäherinde etdim. Bali şäher bolany Indoneziýanyň turist şäheri bolýar. Turistler köp gelýän şäheri. Şo taýda mugallimçilik praktikam etdim. We telekeçilige höweslenip başladym. Nädip?
Nädip? Men şunu aýdaýyn. Ilkinjilik bilen başlamyny Rossiýadan Indoneziýa kömür almana gelipdiler. Men şonu terjimeçi bolup başlapdym we aýlyk alýardym. Şeýdip kömür önümçiligini öwrendim. Zawoda gatnap kömür önümçiligini öwrendim. Şondan başlady hemme zat. Telekeçilerin teoriýasyna bolup saňar. Yani terjime diýen asyl terjimeçide köp informasiýa geçýärdi. Dogry. Asyl. Onun Hytaýa gitmeli boldum, olam okuw boýunça. Hytaýda 6 ay bolamny dil öwrendim, ýöríte dil öwrenmek üçin gitdim. Öwrendim hem, ýöne biraz dilim döwüldi. Sebäbi aňsat dil däl we. Hytaý dilini öwrenip başlamdan soň rus dilini aksent törep başlady. Onun orta dostlarım diye näme bol sen diline? Ya unutdunmy? Ruski ýazyk. Ýok diýeni Hytaý dili aňsat däl. Ýöne şo taýda dil öwrenip ýören wagtym önümçilik öwrendim. Iwu şäherinde ýaşaýardym. Iwu şäheriniň daş töwereğine önümçilik gatken. Şo taýda da şeýle seredip dinläp öwrenýärdim. Soň ýyzyma Indoneziýa geldim. Indoneziýa gelemne 2016-njy ýyl 2015-iň başynda geldim. Soň towuk ýetişdirmek üstünde öwrenip başladym. Dağın başynda biz towuk ketekleri bardy. Şo towuk keteklerde onuň 5000 towukdan başladyk. 5000 towukdan başladyk. İki sortu var. Çal semreýe ýöne keselwend. Sağlyk ikinji sortu bolsa sağlyk tarapdan durnukly ýöne semremesi haýal alýar. İkisem 35 gün çal semreýäne 2,5 kilo çelli gelýär. Haýal semreýäne 2 kilo çelli gelýär. Ondan şeýdip partnýorum bilen deňe alyp başladyk. Meselem 5000 birinji sort alýan bolsak, başga ketekde 5000 jüjäni ikinji sortdan alýardyk. Balans etmeli da onu. Bir tarapdan çal semreýäne keselläp ölme riski var. İkinji tarapdan haýal semreýe ýöne onun aýratyn riski var. Yani sen otada srokdan itirýän kileden. 35 günün köp saklanyny towuk uje öz-özüni ýip başlaýar. Öz-özüni ýemek näme? Semremesin. Besediýär, diňe ýemek bilen bolýar. Ondan uje ol невыгодно kesmeli bolýan sen. Şeýdip 75 müňe çelli ýetirdik dostum bilen. Ondan bu uju bankrot bolupdy. Towuklarymyz ölli, näme üçin öleniniň habarym ýok. Batdyňyz. Hiç meselesiz. Hiç zat kalmadı elimizde. Yani maşin satmalı, maşin kalmadı o. Daja notebook'a çelli. Şeyle ölen son yani iýimlerin pulunu tölemeli, dermanlaryň pulunu tölemeli, keteklerin pulunu tölemeli onu. Şonu tölejek diýip, sebäbi hiç kim sereden yok da sen towuklaryň ölüp dur, wahay diýip ýüregi awajak. Ýok biznesde. Ondan köp satlar satmaly bolduk. Daja şunu aýdaýyn, hatda telefona çel satdyk. Norlanňyz? Nol. Smartfon ýok, elimizde kerpiç telefon. Böyle şeyler sonra başyňyzdan geçirenler aýtdyňyz. Umumy telekeçilik barada gysgaça gurulmaran telekeçilik näme siz üçin? Seher Aşerow üçin telekeçilik näme zat? Risk. Köp adam risk diýip bilýär. Ýöne riskem etmän başarmaly. Körne gitsen, yani rozvaçki diýilýär. Hiç maglumat çöplemeni, näme ýetişdirjek, näme alyp satjak, kime satjak. Şonu öwrenmäni ýola çykyp riske girsen, onda bu bolanok. Pulun gidýär. Şoň üçin yani şunu aýdaýyn, meniň üçin nemişe öwrenmek bolaýmasa? Gymmat öwrenmek bolýar, gymmat mektep.
Awa. Sebebi 75 min tavuk azat değil. Awa. Yitirmek azat değil. Men yadıma düşe tavuklarımız öldü. Awa. Elimizde de işsat kalmadı. Ve dostum ikimiz birbirimize sered otur. Yat yurttu. Haladilnikteki produktlar primärne 10 güne yetti edi. Da. Ondan sen ejene de ece telefonuma 100 manat oklaydı diýen bilen bolano. Awa, birbirimize sered ne etmeli? Aç kalmam yat yurttu. Awa. Şeldem? Näme etdiňiz? Şunu aýdaýyn. Allah Taala hükmen bir gapy açýan eken. Aç goýano. Awa. O şo wagt meniň kursdoşum jaň etdi. Üniversitede blog yapdyk. Seher Indoneziýada mı diýip sorady. Jaň etmezlerden poçtama ýazdy. Menim men Indoneziýada diýdim-de nomerymy berdim. Awa. Soň jaň etdi. Görüşeli. Näme üçin diýsem, bize terjimeçi gerek diýdi. Sen Rus dilini, İngiliz dilini, o Indonez dilini bilýän, terjimeçi bolup işläp gördüň. Biz bärde firma açdyk. Bize gelip işläýdi diýdi. Aç oturamadyk. Awa. Ondan bardyk, tanışdyk. Firma bilen ulalaşdyk. Bilam magdançylyk bilen meşgullanýan korporasiýa. Firmaň ady Black Space. Kömür gazyp alma işleri vardı. Nikeli ruda gazyp alma işleri vardı. Birinji giden ýerim, ikinji giden ýerim komandirovka gidemmi, kömür magdançylygyna gitdim. Yani bu şahta däl, üstü açyk. Ekskavator bilen üstüni açyp soň plastlara çelli gazylýar bu içine. Kariyera в открытом виде diýilýär. Şeýlerak soraw. Telekeçilikde tejribeňiz boýunça iň kösenen zadyňyz näme? Telekeçilik eden döwrüňizde iň köp nämeden kösendiňiz? Şunu aýdaýyn, bilýän kamni bilýärdim. Asıl şu biznes barda kitap okumaly. Dogry, rahatçan. Hükmen okumaly. Sebebi men şunu aýdaýyn, men okumadym diýen welin ýadyma düşýär. Student wagtym 2013-nji ýylda Robert Kiyosakiň ähli seminarlaryny dinlätdim. Ýene de şol biznes kitap okumak höwüsüm kän ýokdy. Men ýaltarak bolam. Dogry maýdan kiçilikden biraz ýalta, o ýöne durmuş bu mektep hükmünü. Yani men telekeçilik men üçin öwrenmek. Edi öwrenmek asyl gymmatly zat ol. Kän akylly adam däl ol edi öwrenmek. Sebebi neme barda? Kitap okan wa, şu kitap okumak bolýar. Haça bu şonu etmeli. Edi öwrenmek wagtam alýar. Wagt alýar bu. Wagtam alýar. Dogry. Onu ýaltarykdan kösendiňizmi? Ýöne ýalta adamyň kelleden başgasy işleýär. Näme diýilýär? Kreatiwne myślenie diýjekmi? Şey diýsem men ol hiç işlemeýän ýalta däl. Okumaýanam ýalta däl. Ýagdaýa seredemni ýene de ýaltaçylyk gören. Yani dastatçyny okumadym, dastatçyny dinlemedim. Men şoňa ýaltaçylyk diýen. Atak işlemni durman işleýärdik biz. Marketingi analiz edýärdik. Onuň bazaryň analizini edýärdik. Näme öndürmeli, näme satmaly, näme satyn almaly, näme çykarmaly. Hemişe şonuň analitikasyny edýärdik biz. Ýöne de maslahatlaşyp biljek halypam ýoklugy sebäpli kynçylyk çekdim Diňe pul gazanmak üçin telekeçi bolmalymy? Bereket gazanmak üçin diýsek bolar. Sebebi näme? Bereket diňe pulda däl. Asyl bereket pulda däl. Tersine pul bereketde bolýar. Bereket özü näme adam? Ol nesibe, seret köp adam
okaya, ılgaya, işleye ve hemme kişi hemme kişi jan ede, ýöne hemme kişi den gazanyp bilenok. Näme üçin? Näme üçin? Bereket meselesi var. Nesibe. Herekede bereket dämi näme? Herekede bereket. Ýöne şuna aýdyn, biz köplenç näme üçin höwesimiz gatça? Sebäbi şu wagt isleýär. Men şu wagt öwrendim, şu wagt isledim, şu wagt baýajak. On ýazat ýok. Şu wagt netijesini görmek isleýär. Ýok, onuň wagty bar ahyryn. Sen häzir bolýar düşündin, gurukluk wagty gelýär meselem, şeýle dämi? Ekinlere, ösümliklere suw gerek. A sen içiňden gelişýär, ýağış ýagan o. Daşky gurşaw, daşky täsirleri diýýär. Ýok. Hemme zat elimizde däljek bolýar. Ýağmyra köplenç bereket diýerler. Oğlum, sen İslamatyň ýagan okdary. Ol İslamaty ýagýar. Wajyplylygy boýunça ilki işgär gelýärmi ýa-da müşteri? Şuna aýdyn, müşteri bilen aratnaşy gurýan işgär. Telekeçiň özüm uranokmy näme? Telekeç hemme zady başarmaýar, ýani hemme zady ýetişmeýär amylgap. Ýani wagt ýeten onun üçin. Şuna aýdyn, meselem любой bir aviakompaniýa diýeli. Bir aviakompaniýa üçin meselem klientler bilen aratnaşy gurýan kim aviakompaniýada? Bilet satýanlar. İlkinjilik bilen bilet satýanlar. Aýra kassadaklar. Etika we estetika. Müşteri bilen ılalaşma, müşteri bilen guruluşma. Şol aviakompaniýanyň ilkinji ýüzi. Adam bildin ally, onuň samolotyň içine waty kim bilen aratnaşyk gurýar? Şu taýda stewardesslar. Stewardesslar. Samolotyň içinde aviakompaniýanyň ilkinji ýüzi stewardesslar. Şolar asl meseleni çözýär. Näçe kaprizli klientler bar. Dogry. Ýani köp pikirdiýe näme soragyna iň wajyp bolan. Klient mi kady? Klient wajyp. Ýöne şol klientden gurulşýan seniň işgäriň wajyp. Şonu ýetişdirmeli. Dogry. Meselem, bir kafe ýa-da restoran açdyň. Gelýän müşteriler bilen gurulşýan kim? Ofitsiantlar, hyzmat edýänler. Hyzmat berýänler. Meselem, kassir, şeýle başda gelýän ofitsiant. Menü berýär, gurulşýar. Onuň näil gurulşmesi, onuň nahar getireni ýa sen kofejik zakaz etdiň diýeli, çay kamany getirmesi. Güler yüz, malakatly söz, mehr, ılalaşma meselem, müşterine menüň içindäki bir zady satyp bilmän başarmak. We meselem kofe zakaz etdim, baristo. Baristo kim bolýar? Kofe ýasayan. Barista bilen gurulşmak isleýän müşteriler bar. Olam güler yüzlü bolmaly. Gelýär maňa amerikany çygatyp ber, maňa cappuccino etip ber, nähili espresso edip bilýän diýip soranna, birinjilik bilen şol maglumaty berip bilmeli, öz edýän işini bilmeli, ikinjilik bilen güler yüz. Iň ýakyn rastaýany, iki adam arasynda iň ýakyn rastaýany ýylgyrmak. Onda telekeçi, ýekeje adam şu zatlaryň ählisini sagdamady bolýar-da. Öz işlerini maýa goýmady bolýar. Maýa goýmadynyň edil meselem ssenarist. Ssenariýany ýazýar şeýleden başda. Başda bir kitap ýazylýar, şu kitapdan hem ssenariýa ýazylýar, ondan soň kino düşürilýär. Şeýleden? Şeýle. Biznes hem şonu ýaly. Ýani ilki plan düzelýär. Plan düzmeli. Biznes plan düzmeli. Onu sen ýeki özüň düzmeseň hem ýani partneriň bolup biler ýa-da anamdar işgäriň bolup biler, finansist diýdimmi, onuň marketolog diýdimmi. Marketolog näme diýär? Bazar analizini diýär. Sen ssenariýany gurmaly. Ol bar,
telekeçiğin как будто düş görýän ýaly ya da galüsinasiýa diýilýär. Awa. Käbir adamlar düşünmeýär onuň pikirini. Ýöne ol näme etmeli şo pikirini fazlaşyp düşnükli dile getirip ssenariy ýazanny we biznes plan ýazanny düşnükli bolmaly. Men lampçyka öňürjek diýenlem bolanama. Dogry. Haýsy lampçykany öwrenjek? Haýsy lampçykany niden aljak? Çyrmaly niden aljak? Näçe manatdan satylýar? Öwrenmeli. Awa düşümde lampçyka gördüm däl. Awa. Da. Şeýlerak sorap. Awa. Söwdagar bilen telekeçiň näme tapagy bar? Asyl şuna diýen söwdagaram telekeçi. Söwdagaram telekeçi ýöne hiç tapagy ýokmy? Telekeçiň içinde şeýle adamlar bar. Söwdagar, alyp satýanlar bar. Awa. Senagatçy, önümçüler bar. Awa. Ondan alyp satýan näýli? Import bilen meşgullanýan telekeçiler bar, eksport bilen meşgullanýan telekeçiler bar. İçerki bazarda alyp satýan telekeçiler bar. Awa. Şon önümçüligini diýen telekeçiler bar. Şuna diýen ekrançylyk bilen o hojulukda meşgullanýan telekeçiler bar. Şu bazarda alyp satýan telekeçiler bar. Magazin açsaňam sen telekeçi bolýan. Şeýle magazin açmak üçin näme gerek? Ya firma açmaly, sos karhana ya hojuluk jemgyýet, ya da sen telekeçilik patent açmaly. Awa. Şoň esasynda açylýar. Bunyň hemmesi telekeçilik bolýar, ýöne içinde strukturalara bölünýär ol. Şol görnüşleriň arasynda iň peýdalysy haýsysy? Iň peýdalysy senin iň gowuran we iň gow edip bilýän işiň. Golya bir adam alyp satmany gowulýar. Ýöne alýa satýadyň özüne kär görýär. Meselede Töwerany peýdasy ýokam. yok, näme üçin peýdasy yok. Şuna aýdyn, alyp satmak näme diýmek? Diňe ýeki özüň jygyrlygy bar, telefon alyp soň magazine getirip satmak däl. Ya ona medyanlar bar. Olam telekeçilik. Yani diňe o däl. Diýjek bolýanym şul. Meselem alyp satmak aptavik bar, aptowy. Apto alyp satýanlar bar. Olar näme diýe? Optumdan satyn alýar. We bir magazin ya da bir näçe magazin açýar. Şeýledämi? Şol gowy bahadan getirip satýan üçin söwdasy goýurýarmy? Ýöreýär. Söwdasy goýuran üçin magazinin içindäki işgärlerini alyp tölep bilýärmi? Töleýär, dogry. Garagoly bar, kassier bar, onuň alyp getirýäni bar, şeýledäm, paýlaýany bar, polka ýerleşdirýäni bar. Olaryň hemmesi aýlyk alýar we öýüne maşgalasyna çörek alýar. Çörek getirýär. Peýdasy bar diýmek. Peýdasy bar. Bar eken. Yo, meselem şuna diýen, men kompýuter alym gowy bahadan we gowy bahadanym satdym. Maňa näme peýdasy bar? Size diňe jüýüňizde köprak pul işe. Men öýe pul getirýäne. Maşgalam çörek ýýär. Şeýledäm? Gowdamy? Kime? Diňe maňa peýdasy ýok. Maşgalama da peýdasy bar. Dogry. Meselem işlemeseň näme diýe köpsi? İş soraýar. Has ýalta bolsa işlemese näme diýe? Qarz pul soraýar. Indi men işlep pul gazansam, hiç kimden qarz soramasam, olam bir peýda. Dogry-da? Olam bir peýda. Men hiç kime bergidar däl. Başga noktaýa nazardan seredýäňiz. Hawa o barada pikirlenmänler. Telekeçilikde hökmany bolmaly 5 sany başarmak näme? Başarnykmy? Başarnygy обычно sen özüň kesitlemek gaty kyn. Невозможно. Başgalar sen ýerine kesitleme mümkin. 5 san başarnyk. Hawa telekeçi boljak adam şu ratlary oňarmaly. Ýoksam şonu oňarmasa telekeçi bolup bilen o kyn iş ýa. Bolan nokta şoň elinden telekeçilik gelen okşam etmese. Telekeçi şuna aýdyn. Adamlar bilen gürleşmäni başarmaly. Da, kommunikasiýa oňarmaly. Kommunikasiýa. Näme üçin? Näme üçin?
Sebebi telekeçinin eline bir neçe tane işgär var. Men ona aylık verdim ni. Yani işlen şekline gürleşmeli diyen zat yok. Olaran birinin çağası, olaran birinin ece kakası, olaran birinin ağası ya da cigisi. Ya da uyusu. Doğru. O. Onun ne şeyle bir zat da durmuştu. Şuguna sen ona aylık veriyen. Ertir kim bilir? Ertir sen ondan aylık alma mümkün. Durmuş da o. Doğru. O. Şonun üçün ne diyeyim? Ertirinin pikir etmeli. Şonun üçün kommunikasiya gatı важный ve adamlarla ulalaşıp bilematın senin kadrın, senin işgärlerin ulan goğulaşman başarmalı. O demek değil birini silamalı hükmen. Yani köp pikir ediye men hazır bana grubi etmesem men depeme çıkar diye. İş yerine basmasam son işlemez diye. Onun kayemek motivatsiyam gadi pikir ediye köpsi. Yanlış pikir. Конечно. Yanlışlığını ne için bilen oklar? Men pikirimçe adam onu diyen olup bilir. Men pikirimçe biznes literaturu okumanlyk üçin. Ana, birincilik bilen diýdik kommunikasiya, ikincilik bilen öwrenmek. Öwrenmek. Yani haça hemişe bir zat öwrenmeli. Ilym diýelmi? Ýöne şunu aýdaýyn yani haýsy ilym? Şunu aýdaýyn, meselem haça bir kalkulator ulanmany bilmeli. Yani telekeç boljak bolsam haça bir kalkulator ulanmany bilmeli. Sen neçe prosent bu goýuňy meselem neçe manat bolýar ol? Neçe alýan, neçe satýan, neçe aýlyk berýän, neçe üýe getirýän, neçe girdiçi, neçe girdiçi çykdyjyn bilmeli. Sen şonu bilmesen onu arlanmak gatansa. Doğru. Bir diýdik kommunikasiýany gowy başarmaly, iki yani haça bir kalkulator ulanmany başarmaly. Öwrenmeli. Üçüncülük bilen ne motivasiya diýip bir zat bar. Höwes. Ihlas. Ne köplenç şu gün başladym, şu gün meniň höwesim köp. Ertir höwesim az bolmaly de. We şol motivasiya izgiderli bolmaly. Näde sağlamaly onu? Şunu aýdaýyn. Käbir adamlar ýagyş ýaganmaty настроениýesi kemelýär. Käbir adamlaryň настроениýesi gowlaşýar ýagyş ýaganna. Biz näme üçin içki dünýämiz howa bagly bolmaly? Näme üçin içki dünýämiz daşy gurşaga bagly bolmaly? Bizim motivasiýamyz öz içimizde oturmaly dämmi? Ýadamaly däl sözü men şondan görýän. Yani ýadamaly däl, fiziski däl. Yani ýürdünden aşamaçyl. Gerek bolsa ılgamaly. Ýöne höwes etmän ýadamaly däl. Höwesini kemeltmeli däl. Ol stabilni, balansirowny gitmeli. Sebebi indi pikir eder sen bir açdyň diýeli iş yerleri, Onuň bolly men ýadadym höwesim gaçdy diýip zawod ýatyp bilmersiň. Onça giden işgäriň aýlyklary näme etmeli? Olar gidip täzeden iş gözlemeli. Şeldämi? Sen onuň biznes planyň bardy. Şol biznes plany banka görkezýän, şeldämi? Atçatda görkezýän hökümeti. Sen onu ýaly aňsatlyk bilen iş ornlary ýapmak, on näde doğru hasap edýän. Şoň üçin hem höwesiň izgiderli bolmaly. Bugün bolmady dip ýadamaly däl. İşlemeli köprak. İşlemeli. Ýöne kör göz bilen gitmeli däl. Ilymla gitmeli, maslahatlaşyp gitmeli, soraşdyrmaly, biraz analiz etmeli. Doğru. Ýöne şeýler, zat bar, şeýler, käbir işler bar. Bolanokda şo. Bolanok. İş ýöremese näme etjek? Nesibe diýen bir zat bar. Men meselem vertolyot alyp satjak diýem o.
Ha. Şeýle kellen alýan zat bolmaly. Ba. Kim alsın onu? Ha. Näme dedik? Üçüncü motivasiýa. Dördüncü doğru adamlar. En kıyını. Asıl en gereklisi. Dördüncü dik koyduk, ol diýmekdäl, ol birinciden has. Yok. Eýle de en gerekli. Näme Warren Buffett diýär, yani sen niýe 5 san dostum bolsa diýär. Ha. Dördüsi näli bolsa senim şeýle bolsun diýär. Ha. Näme iş edenin неважно. Şol işi kim bilen edýän? Kimler bilen gatnaşýan? Kimler bilen gatnaşýan? Dostlaryň kim? Nähil adamlar? Kimler bilen işleşýän? Düşünekli. Beşinci. Beşinci finans. Finans. Ha. Nereden tapmaly? Finans. Asıl finans her hil usullar var. Mesela yani startup diye bir söz var. Ha. Startup bolany bir biznesi noldan başlamak. Ha. Her bir biznes planın her hil büdjeti var. 10.000 manatlygy var, 100.000 manatlygy var, 1 milyon manatlygy var. Indi şeýle bir zat var, kredit doверия. Kredit doверия nämeden gelýär? Kredit doверия senin ilmiňden gelýär. Kredit doверия senin tejribäňden gelýär. Kredit doверия senin dost ýarlygyňdan gelýär. Indi şunaýda 5 diýdik-a, asıl 5'ten 3'üsü olsa, yani asıl şunaýda 5'ten 4 sene bar olsa mesela. Adamlarla aratnaşyň gowy kommunikasiýa. Ilmiň bar, öwrenýän. Motivasiýaň bar, daşdy öwrenen gowy adamlar. Ha. Geler bir investor seni gowy senin işini gowy ha. Kalkulasiýaňy, yani biznes planyny, matematikany dogry hasaplar gowy we şoňa pul ýatyrar. Ol bir startupyň usuly. Şeýle mi? Doğru. Ya da bankdan kredit alıp bolýar. Şeýle mi? Ha. Käbir adamlar maşyny satyp pul ýatyrýar. Olam bir usul. Usul käm diýme. Ha ol sen men häzir başga ýere gitmek üçin awtobusda da gidip bilýän, taksam bilen gidip bilýän. Şeýle mi? Eger gerek bolsa, maşyny satmaly bolsa, näme etjek? Doğru. Durmuşda. Maşgala biznes model doğrumu? Maşgala biznes. Semeyni biznes diýär. Semeyne kampanya. Ha. Maşgala firmasy. Dol bir zat aýtyp biljekkä. O käbir adamyň hakyna girmek islämem. Ýöne men özüm maşgala firmada işlemek islemezdim. Sebebi? Nähil gowulsaň bilay, nähil gowy işleseň işläý. Senin yetip bilýän limitin bolýar. Şol firmada. Nähil limit ol? Barıp biljek derejeň uje belli bolýar käbir ýerlerde. O derejeden ýokaryp böküp bolanok. Imine şu maşgala biznesindemi? Maşgala firmasynda. Be. Indi firmanyň ýesi kakasy. Awa. Direktoryň kakasy. Awa. Direktoryň orunmasary ogly. Awa. O. Kassaň başynda aýaly. Şeýle. Awa. Ýöne şunaýdaýyn, şeýle gowy maşgala firmalar bar. Üstünlükli alıp barýar we hiç bir işgäriň göwüne değmän alyp barýan maşgala firmalar bar. Muňa biz gowzar etmeli. Asıl adama bagly, maşgala bagly, firma bagly we şunaýdaýyn işgäre de bagly. Meselem
kar firmada işläp oňorp bilmän çykan işgär şo firma bardy gowzat gürlemänem biler. O tarapam bara. Ol aslında maşgala firmanyň eýesi bolmak aýyp zat däl. Ol bir üstünlük. Şonýaly stilde gidýän biznesmenler bar. Ya da maşgala firma gurmayan biznesmenler var. Yani ikisem gowy. Nem üçin? İkisem adamlara iş orunları dörüdüyor. İkisem adamlara aylık töleýär, salyk töleýär. Yani ikisem peýdaly. Türkmenistana en potensial gowy telekeçilik ogurlary näme sizin pikiriňizçe? Häzir näme maýa goýmady? Menin pikirimçe men asyl owa hojulukda ökdü hünermende ýöne owa hojulukda potensial görýän. Şeýle biz agrarny ýurt. Ha, bizde bar neft var, Hudaýa şükür, gaz var, her bay ýurdumyzda baýçylyk bar, ýerasty baýlyklar bar. Ýöne owa hojulugy üns bermeli. We şuna daýyn näçe köp ekin eksen şonça yer zaýalanmaýan eken. Boş ýere gün düşýände zaýalanýar. Yeri işledip durmaly. Yeri işledip durmaly pikir edýän. Özüm men daýhan näl ýöne soňky bir ýyl hepde bir gezek bir zat öwrenjek bolýan o hojalyk boýunça. Meselem ýüpekçilik. Gaty gowy iş. Häzir köp näme telekeçilik edýäňiz? Häzir men kokopit import edýän. Kokopit näme? Kokopit dolany kakos wapilka bolýar. Yani pomidor ýyladyşkanalarda toprağın yerine ulanylýan kokopit bolýar. Ben şonuň sowdasyny edýän. Toprağın yerine. Toprağın yerine. Meselen Tomus'ta yazdı, baharda biz ekini toprağa ekýäs. Şeýlem? Awa. Biz kışta da ýemeli. Awa. Onun kışta ekmeli bir ýere. Kışta kokopide ekeniň o. Yani ýyladyşkanyň içinde temperatura sazlanýar. We yani kokopide ekilýär. Toprakdan alýan minerallarny alyp bilýärmi onuň kokopitden? Şuna daýyn bir kokopit özüne 18 litr su saklaýar. We beren suwuň sinkidini. Kokopide ekeniň üçin beriljek dökülner gramlap hasaplanylýar. Beren dökünüň hem siňenok. Nawa? Onda näme üçin kokopide eken zok? Arzan zat däl şonuň üçin. Bahas gymmat. Kokopit, yani gymmat diýmän ýene arzanam däl. Atak sen biznes planına hasap çykýar ol. Hudaýa şükür pomidor eksport şu wagt gowy edip dur. Türkmenistandan bizim ýyladyşkanadan ýetişen pomidorlarymyz o bizim bir näçe ýurtlarymyza eksport edilýär we ýygy giderli. Siz işgär ýetişdirýäňizmi? İşgär ýetişdirip bilme arzum bar. We şonuň üstüne işläp görün. Bir näçe işgäri ýetişdirýänim, ýetişdirip görün. Bul imanna marketing uruny. Gözlem tapar diýip owadan söz bar. We dogry söz bar. Nawa? Siz nähir garaýaňyz? Şo barada aýtyp biljekleriniz barmy? Allah bermek islemesedi, islemek bermezdi. Arzu etmeli. Yani arzu etmek gaty gowzat we şo arzuňy maksatlara bölüp bilsen. Maksatlara, ädimlere bölmeli. Ha. Eden arzuň şu gün bolman biler, şu ýyl bolman biler. Belki 5 ýyl soň bolar. Diýdiga yani motivasiýa ýygy derli bolmaly höwes.
Doğru. Ve doğru adamlarla gatnaşmaly. Diýär sen maňa dostuňy görköz, men senin geljegiňi aýdaýyn. Bu biznes diýip käbir telekeçiler halkyň götürmejek işlerini edýär. Meselem, 1 manatdan alýan adam 5 manata satýarlar. Oňa nähir garaýaňyz? Bu Doğru biznes maýsam. diýär, biznes men işim, men elimdäki zat. Doğru maýsam men beýle adam tanamak, şoň üçin men görmedim. Bar bolsa da bu erwet zatmy, gowy zatmy, dogry zatmy, ýalňyş zatmy men onu kesgitläp bilmerim. Sebäbi men o derejedäki adam däl we o wezipedäki adam däl. Meniň işim sowda mesele. Şeýle sen ondan alyp palança manattan aldyňa palança manattan satdyň diýip bilmerim. Sebäbi her bir işte başta meselen bir önümçülükdi. Başta rashodlary bar, sibis doýmas çykýar, şeýldem. Şu harit näçe manada çykýan bolsa, onuň telekeçiniň üstüne goýan pay bar. Biz gapdaldan seredenimizde 5 manada aldy, 25 manada satdy ýal görünýän bolup biler. Ýöne hemişe beýle-de. Sen ol işi etip görmedik bolsaň bileňok da. Asa adam del. Yani şuna aýdaýyn, yani biznesde hökmen harit satmak del, pul gazanmak. Informasiýa gaty gymmatly zat, tejribe. Ilmyny satýan sen. A sen oňorýan bolsaň geldi et şul işi. Başarýan bolsaň etdi göräý. Sen arzan sataýanmy? Doğru. Oňoran bolsa özüň ardan satar. Oňoran ogly bolsun. Yani bu diýmek däl, maşinstvo bilen zanimasiýa etmeli däl, ol Hudaý saklasyn. Ýöne diýjek bolýanym, käbir ýagdaýda sen diňe harit sataň ok. Sen şoň ilmynam satýan üstüne. Sen sebäp şonu öwrenmek üçin näçe wagt sarp edýän, energiýa sarp edýän şeýledämi? O pul berip öwrenilýän zatlar bar. Risk edýän. Onuň esaslarym bar. Pulla näde pul ýasamaly? Bol banklaryň işi. Banklaryň işi dogry ýani. Yani telekeçe emeline orta tejribedäki we orta derejedäki telekeçileriň emeline pul bar. Ýokary derejeli telekeçilere agdajagym däl. Düşündüm. Yani öwrenmelidiňe de Pasiv dohod diýip bir zat bar. Pasiv dohod bolany aktiv dohod bilen pasiv dohodyň tapadyny düşündiren. Aktiv dohod men şol işin üstünde duramny pul gelýär, girdeji. Eger üstünde durup işlemesem girdeji gelenok. Ol aktiv dohod. Men bolmasam girdeji ýok. Ol aktiv dohod. A pasiv dohod men bir ýere pul ýatyrýan. Men bolsam bolmasam şondan girdeji gelýär. Näde? Pasiv dohod. Kyn soralar berýänler. Asıl jogap bermez kyn däl. Dogry jogap bermek. Mesele Siziň pikiriňizçe? her hil usullar var. Ol şuna aýdaýyn. Mesela senin magazynyň var. Ve sen şol işi gowy başarýan, gowy öwrenýän. A mende de pul var. Men özüm işläsim gelenok. Men diýen İsmail, sen şu işi gowy başarýan. Daway men sana şu pulu bereýin. İkinji magazyn açaly. İkinji magazynyň girdejisini 50-50 paylaşaly. Maya goýup pay almak. Maya goýum. Sen işledýän, men pasiv investor bolýan. Maňa pasiv dohod gelýär, sana aktiv dohod gelýär. İşleýänden gazanýansyz. Bile. Sebäbi
den risk edilýär. Investor pulunu risk edýär. O üstüne durup işleýänem öz awraýyny risk edýär. İkisi hem gymmatly zat ol. Şeýle usul bar, ýa-ni ýöneki usul bar. Awray telekeçilik dünýäsine köp zat düşýärmi? Elbetde. Даже şunu aýdaýyn. Awray diýmek, ýani deep bilers brand. Lichny brand. Şahsy brand. Marka diýsen bolýar. Awray, ýani sen awray bir ýiten soň izine getirmek gatykyn. Невозможно diýip pikir edýän. Şoň ýaly. Ol sebäbi bir gezek ýitiren brandyňy izine gaýtarmak gatykyn. Asal awray diýdimi ýa-ni kreditde berýär, näme zatlardan ibaret? Awray, anam awray bolýar. Adamlar ýani sana inanmaly. Meselem, şu gün men ýazýan ruçka öndürýän. Ertirem yazmasa şu ruçka. Kim alsın menden inne ruçkany? Şeýldem? Yani o awray şol. Brand. Şol brand boýunça ruçka çykarýan, başda ýazýan bolsa, soňam yazmasa boldy men. Yani sektor mütkü daýmaly. Ýöne de tanarlar, hay şol öňki. Şol yazmayan ruçka çymy diýip diýerler-de, näme? Näde brandleşmeli? Näde brandleşmeli? Bolýar, хорошо. Seret, meselem senin haridyň bar. Harid meselem diňe bir öndürýän haridyň del, ol senin berýän hyzmatyňam sen haridyň bolýar. Ýygyderli. Asıl brandleşmek biznesiň iň gymmatly zatlaryň biri. Iň köp çykdyjy çykýan, çykdyjyly işleň biri. Ýygyderli, hilli bir zat bermek. Yani şu gün gowy bolsa, ertirem gowy bolmaly, bir gün hem gowy bolmaly, iki ýyl hem gowy zat çykarmaly. Täzelep durmaly, ýa şolar gowy zatda dursa bolýarmy ýeter. Assortiment täzelemeli. Meselem, men gowy çay demleýän bolsam, gök çay içenler var, gara çay içenler var. Inni amen kofe içenler. Şeýldem? Kofeňam her ýerdürlüsi var. Espresso, americano, cappuccino, latte, macchiato, mocha, raf. Şeýle gidiyor. Ýygyderli o erkimiň öz isleýän zady var. Branda köp telekeçire pul ýatyrma bir kelek. Ay näme gerek diýe. Reklama, image firma ýüzi bolmak. Ya bir gaçýarlar şu çykdajadan brand üçin edilýän çykdajadan gaçýarlar. Şunu aýdaýyn, meselem ona bazarlama diýilýär. Marketing. Yani marketing içinde brand girýär, reklama girýär, onuň PR diýip bir söz bar. Adam aratnaşyklary. Men ona sosializasiýa diýen. Ýadyma düşýär, kömür gaz bolýakam sosializasiýa çykdyjynyň 50 götürüm çykýardy. Asıl çykdyjyň daşyndan şonçuda sosializasiýa çykýar. Sebäbi sen hemme kişilen aratnaşygy sazlamaly. Nähil belli brand olay, daja şunu aýdaýyn, Coca-Cola. Hiç kaçan reklamasını kemeltmedi. Dünya belli marka. Reklam etmese de bolýar. Ýöne sen marketing etsemmi, etmesemmi diýen zat däl. Ol hökmen daýmaly bir şert. Etmese ýatdan çykýan Coca-Cola. Belli wagtdan soň ýatdan çykar. Подсознаниедан çykar. Aňasta aňyp bir zat bar. Yani asıl mesele reklama şoň üçin edilýär. 25-nji kadr diýilýär aňa. Yani sen onu
daýmaly sebäbi hemişe gözüňde bolmaly, görüp durmaly onu. Daşy şunaýda meselem Ferrari reklamasyny näle diýe New York'ta Wall Street'te brokerlaryň köp geçýän köçesinde ýanyp duran gazyl renkli Ferrari'ni goýýa park edip şeyden olam bir reklama. Hökmen televizorda görkezmekde. Demek Ferrari auditoriýasyny gowulypdyr. Mira barmalary. Hawa, auditoriýany bilmelim alla. Конечно. Dilden dile reklama var. O dilden dile reklama oluşu ýa-ni kredit beriden gelýär. Reputasiýa. Reputasiýa. Hawa. Yani her türlü kanal var. Mesela television, banner, köçede duran televizorlar. Şeldem. Haridine bağlı. B2B reklaması var. Yani B2B harit var, B2C harit var. Mesela men Cocopeed'imi näme üçin reklam edeyim? Olar näme B2B, B2C düşünýär? B2B olany business to business. Mesela men Cocopeed'imi ýyla dyşgana satýan. Yani halka reklam etmek gerek geldi diýen. Biznesler arasynda. Meniň auditoriýam ýyla dyşganalar. Düşdüm. Şolara reklam edýän. Biznesi bolan adamlar. Ýyla dyşganasy bolan adamlar hawa. B2C olany business to customer. Yani men satan aracı, müşteri. Müşteri. Потребитель. Klient. Oluje mesela ruchka men onu B2C reklama bolýar. Doğru. Yani men mesela ruchkan diňe ýyla dyşganlara reklam ederim peýdasy ýok. Hemme kişi. Sen halk üçin çykarýanlar. Seldem. Hemme kişi telekeçi bolmalymy? Meselem şunu diýen, hemme kişi mogulym bolmalymy? Ya da hemme kişi buhalter bolmalymy? Ya hemme kişi garul bolmalymy? Hemme kişi eger şeýle seyretsek, men pikrimçe hawa. Näme üçin belli bir derejede? Mogulym bolmaly, mogulym nähir bolmaly, mogulymçylyk kärine işlemese de mesela öz çağlaryny ýetişdirmek üçin belli bir derejede mogulym bolmaly. Psihologiýa bilmeli. Garol bolmalymy? Ýene öz çağasyny, öz maşgalasyny, öz biznesini goramak üçin garol bolmaly. Onda men sizin soruňyza başgaça jogap bereyim. Hemme kişi telekeçi bolmaly diýenden asly şunaý diýen, finansowy gramotnost diýen bir. Finansowy gramotnost. Maliýe sowatlylygy. Maliýe sowatlylygy. Yani diňe meniň gelýän girdejimde, çykdyjymy hasaplamany başarmaly. Mesela meniň çykdyjym girdejimden köp bolsa, onu ýetenek. Kaçanla meniň girdejim çykdyjyma seredene 3 есе köp bolany, onu men azat. Azat bolýan. Maliýe tarapdan azat bolýan. Asıl şunaý diýen, haýsy işte işläy? Çykdyjyny hasaplap bilmeseň bolanak. Yani mesela mogulym alyk bar. Şonuň palança götürümini ýa-da alyp goýmaly. Soň ýygnap ýene bir zada ýatyrmaly. Diýip pikir edýän. Aňsat işdel, aňsat del, hiç aňsat del. Maşgala var, çağlar var, çykdyjylar var. Ýöne iň bolmat diýenler. %10 götürüm. %10 götürmeyi. Ayar piyona koymalı. Aylygyň, stipendiýaň, sen telekeçi ol girdejiniň %näçe götürümini alyp goýup bilýän bolsaň, gapdala diýmek diňe ýygnamak däl. Ýygnanja puluny nire ýatyraňna bolýar. Puldan pul ýasamak diýip sorap berdim. Şol bolýar. Ähli adam onu maliýe sowatlylygy bilmeli. Maliýe barada çala bolsa da bir esasy zatlar bilämeli. Şeýle pikir eden, matematikany bilmeli. Matematikany bilmeli. Başlanýaç matematikany. Telekeçi çağasa näde ýetişdirmeli? Aňşat sorag däl.
Ýöne köp çağlara sorak görsöň, meselem Ne teleke çağdan başga bolýar-da, öz biznesi bilen maşgalasyny kan eli degen ok, eli yeten ok. hemme telekeci däl, ýöne bar. Köplenç. Bar. Ýa diňe telekeci däl, ýani başga işte işleýän adamlaryň gaty başagay bolýar. Ýöne ne teleke çağdan köplenç baý bolýar. We baýyň çağasy nähile geçmeli. Çağa sorak görsöň. İslendik bir çağa sorany. Köplenç enatasından gerek zat, enataň oňa berip biljek wagty, ünsü. Terbiyesi. Asıl en gymmatlysı şol. Sen häzir Oxford Üniversitetine ýa-da Harvard Üniversitetine näçe pul töläý. Senin berip biljek terbiýäňi ol üniversitetde o professorlar beren ok. Doğru. Sen ol çağa senki. Doğru. Olonky del. Asıl çağalaryň isleýän zady enatadan üns, vнимание. Mehr. Sen ol mehri hiç bir üniversitetden hem satyn alyp berip bilen ok çağa. Pul satylmaýanda. Pul satylmaýan zat ol. Enataň mehri wajib. Sen sen mehrin pula göre ölçülmeýär ol. Okumaly, öwrenmeli, işlemeli, gazanmaly. Näme üçin? Sen maşgalany üpçün edip bilme üçin. Şeldem? Şeýle doğru. Analaşan. Ýöne diňe o däl. Edep terbiýe de bermeli. Maşgalany üpçün etmeli, edep terbiýe de bermeli. Sen özüň kiçi wagtyň ýadyna düşürä. Wagt aýyrmaly. Wagt aýyrmaly o. Sen kiçi wagtyň näme zatlar işleýädiň? Oynamak. Kim bilen oynamak? Maşgala. Oynamak. Kiçi wagtyň oynamak. Mektepde wagtyň bile üýüş etmek. Mektebe oturjak wagtyň bile üniversitede taýýarlanmak. O diýmek däl, olaryň hökmen enatama ol matematikany, ingilisçiliğini hökmen bilmeli-de. Diýjek bolýarmy sen şoňa berip biljek mährana. Ýanyna dany duýdurmaly. Podдержка bolýar. Özüňi ösürmek, kämilleşmek isleri. Özüňi kämilleşdirmek isleýän işiňe de gerek. Bu diňe telekeçilik däl, asyl durmuş как будто biz suw akymyna garşy yüzýän ýaly. Sen dursaň suw akymy seni alyp gidýär. Doğru. Özüňi şoň üçin kämilleşdirsen gowum gadyp pikir edýän. Hemişe bir zat öwrenseň, meselem taryh. Taryh okusaň ýa-da taryh dinleseň. Täze bir zat öwrenseň, bir zada arzu etseň, pianino çalmakmydyr ýa-da gitara çalmany öwrenmekmi? Bolýar, men şonu dolu öwrenip bilmesem, şonu öwrenip başlan wagtym şol prosesde beyni işläp başlaýar. Aktivni işläp başlaýar. Onda esasy işin gatdaryna sunuwatan bolmaly ýa-ni. Hökmen sunuwat däl, ýani islen bir zadyň öwrenmek bolýar ol. Sen meselem anatomiýany öwrenmek gerek şeldämi? Esasy güýmenjäň daşyndan başga da bir gaçwatalga ýalap güýmenje bolmaly ýa-ni. Hobby. Robot ýaly işläp bilen okda. Telekeçilikde boldy men ýadadym diýen wagtyňyz boldymy? Eliňiz goýberan. Hiçat gerek gel, boldy taşlajak diýen wagtyňyz boldymy? Ol bolýar. Ol her kimde bolýar. Adamlar, insan. Daje meselem sen demirden ýasalan robot bolsun, demirden ýasalan kompýuter bolsun, maşin bolsun. Ahyrna hatardan çykýar. Daje 1000 ýyllyk garantiýa berilen bina. Şeldämi? Doğru. Biz 1000 ýyllyk adam däl, ýöne bir ömrümüz bar. Ýadawçylyk bolýar, balansirana motivasiýa diýdik, ýöne ol ýadawçylygy başga hiç kime görkezmesen o. İçiňde diýip bilersiň, ýadadym. Dinjalmaly. Dinjalyp durmaly. Şoň üçin ýa hobby diýdik.
hemişe iş değil. Maşgala üns vermeli. Ha, üçü öyle. Ha, esası iş, maşgala we güýmenje. Gaç Özüm. wagtlaryga. Özüm. Ha, özüm. Ha, Ve Öz bu, öz halayan işine. Be. Doğru. Özüne wagt aýyrýan, maşgalana wagt aýyrýan, işine wagt aýyrýan. Bu dämi? Gowy. Oturup pikirlenýäňizmi? Meselem, ýek özüňiz. Özüňiz barada. Doğru maýdan oňurdugymça, her gün özüme terede goýjak bolýan. Özüme gapdaldan seretjek bolýan. Başga adamlaryň gözünden. Hawa seretmäne sinenşen başga adam gözüne gapdaldan gyradan nähili görünýär. Şunki yani başımdan bolup geçen zatlary täzeden izine saradyp görjek bolýan. Her gün etmeýän sat değil. Özüňi terede goýmagy maksat değil. Ego diýen bir zat bar. O ego ol aslında ego artykmaç bolsa da gowy değil, ego bolmasa da gowy değil. Men birinjilik bilen seni özüň gowy görmeli. Özüňi syylamaly, ýani özüňden başlaýar da. Doğru. Sen özüň gowy görmeseň, özüňi syylamasaň, hiç kim seni sylamaz. Hiç kim seni halamaz. O ýöne ýa-ni ego da artykmaç bolmaz ýaly, ýani tereze goýsaň gowmy gady pikir edýän ýa-da ýakyn bir dostuň bolsa, sorasaň, her gün sorasaň ýüregine düşersiň. Ay hetde de bir gezek. Sorasaň belki gowy bolar. Telekeçilikde şeriklik nähili garaýan? Partnerство. Partnerство. Gowy taraply peýdal taraplarym bar, ziýanly taraplarym bar. Ýöne iň siziň üçin haýsy gowy şerikli bolmakmy ýa köýdüň bolmakmy? Birinjilik bilen ýagdaýa görä. Hawa, ikinjilik bilen. Ýagdaýdyma näme iş edýäniň? Неважно, kim bilen edýäniň. Hawa. Eger dogry adam tapan bolsaň, bile gideniň gowy paylaşıp gidersin, paslaşıp gidersin, maslahatlaşıp gidersin. Daja meselem işleri paylaşarsın. Birin berde önümçülüğün başında birim satuda aslında gowy dol. Ýöne şuna aýdyn. Daja maşgalada sen ilkinjilik bilen partneriň tapmaýan. Hawa. Her bir erkeň Ya da her bir aýalyň erkeň maşgalasynda partneri aýaly bolýar. Aýalyň maşgaladaky partneri adamsy bolýar. her bir adamyň ýany ýoldaşy bolýar. Ýani ýoldaş. Şärik däme olam. İki şärikden çağa da bolýar. Doğru. Adam şärik. Hawa. Ýöreýän ýoluň şärigi, ýoldaşy. Ýoldaş bolýar-da, partner. Hawa. Durmuş partneriň bolýar-da. İýjem jeýledi. Biznesde sen o biznes partneriňle pul ýasaýan. Doğru. Şeýldemi? Hawa. İkisen bir dost ökmünde bolmaly hadi pikir edýän. Senin maşgalada aýalyň senin dostuň bolmaly. Hawa. Senin biznesinde eger partneriň bar bolsa, senin partneriň senin dostuň bolmaly. Ýöne şoňa laýyk bolmaly. Hawa. Onda soramyň jogaby ýene adamyň özüne bagly bolýar-da. Hawa pis tapar supesi diýsem grup bolar. Onda adamyň başarmagyna bagly ýa oňarýan bolsa ýeke başlyk, oňarmaýan bolsa da. Oňarmaýan bolsa däli, özü oňşan bolsa, tapan bolsa şärikli. Bolup biler, ikisem gowy. Ýöredip bilse. Hawa, men meselem kokopydy ýeki özüm alyp satamam. Partnerim var. Lampa önümçülüğünde partner var. Bu oňşaňyz. Hawa. Gowy. Men Indoneziýada tok ýetiştiremde de partnerim bardy. Sebäbi
Ay her hil ýagdaýlar bolup bilýär. İşiň çykyp bilýär, maşgala bilen işiň çykyp bilýär, saglyk ýagdaýyň kemelip bilýär. Şeldem? Dogry. Dokumentasiýa işleň çykyp bilýär. Ikinji adam senip Çalışmagy. Gerek da. Edil özüň ýaly. Agzy birlikde bereket var. Ýa-ni näme diýdik? Hereketde bereket diýdik. Hereketde bereket. Agzy birlikde de bereket var da. Doğru. Menne yok bereket, onna vardır. Onun hakkı bereketi men paylaşandır mesela. Şeldem? Aa, doğru. Gıyska yol. Doğru. Biznesde ağırlamak. Näme aýdyp bilersiň? Asıl diňe biznesde de durmuşda da. Şuna deyin, maşgalada da çağa hükmüne enatan ağırlamak yanlış. Enat hükmüne çağanı ağırlamak yanlış. Daşa şuna deyin, öňüne pişik var diýeli. Ya da itin var diýeli. Şeýle eliňde de çörek ýok. Ýöne çörek bar ýaly diýip eliň aşak tutýaňa. Peş diýen şeýle gel diýen. Eliňde de çörek ýok bolsa, olam Allah'ın ýa-damyna. Sen eliň isgap çörek gözleýär agul. Ha? Durmuşum şeýle, biznesem şeýle da. Men sana gel etli somsa sat ýani. O bişirýän sana satsam, senim somsan ýematyň içinden et çykmasa, diňe soğan çyksa. Men allap satanym bolanokmy? Allap satana böyle. Men meselem kokopitde de despe satsam, обычно despe satsam. Doğru zatmış ol. Yanlış? Biznesde ağırlanmak ve ağırlanmak ikisem gowzat değerler. İkisem oňardyňça özüňe bagly. Yani ağırlanmak sapak çıkarıp bilen adama peýda da getiren ýokmy ýani? Peýda getirýär. Seresap bolsaň gowy. Ünsli bolmaly. Köp adam meselem üns merkezini ýitirýär. Sen köp sat bilýän bolup bilersiň. Ýöne howlukmaşlygyň seni ýalňyş ýola eltip biler. Ya da büdürep bilersiň. Hawo, ýykylwan bilersiň. Üns vermezlik ýalňyş burada. Sen hemme zatdan gowy başarýansyň. Gowy dostlaryňam bardyr. Ýöne ünsün gaçyramatyň gidýär. Doğru. Diňe ağırlanmak däl, ağırlanmak. Yani ünsün gaçyrmagam gowy zat däl. Ağırlanmak erwet zat, ağırlanmagam gowy zat däl, ünsüňi gaçyrmagam gowy zat däl. Çenden aşa howlukmagam gowy zat däl. Ondan şeýle atlara äýnek ýalyp takylýardy. Atlar şeýle ılgyýaka sagyny çepini görenok. Diňe öňüni görýär. Diňe öňüni görýär. Ana olam ýalňyş zat. O rus dilinde rozowachki diýilýär. Meselem aşyk gözler diýsen. Aşyk bolan gözler. Sen adama da aşyk bolýan, sen oň içkili minuslaryny görmek ukyýyň ýitirýän. Kemçiligini görüp bilenok. Artykmaçlygyny görüp bilenok, kemçiligini görüp bilenok. Meselem bir gyzy aşyk boldyňda, körüne aşyk boldun. Gattalda dostlaryň bir zat diýmäne de gorkýandyr. Çekinýändir. Biznesem şeýle da. Balans tapyp bilmedim şu. Käbir adam meselem etip bolmajak bir biznese aşyk bolýar. Arzuwny edýärdi, şu arzuwny gömülýärmi bir hili? Analiz eden o. Özüni alladýar. Arzu etmek gowzat, arzu etmeli, ýöne bolup biläjek arzuwny etmeli. Akla sygyp biljek zat bar da. Şol bolup bilmejek biznesiň ışkyna bolup köp wagtyny, köp puluny, energiýasini, dostlaryny ýitirýär. Doğru.
Ýalňyş gyza aşyk bolsaňam şeýle. Şeýle? Şeýle. Şeýle. Da. Ýalňyş biznese aşyk bolsaňam şeýle. Doğru. Sehra. Men pikirimçe bu podcast boldy. İnşallah. Ýazykly geçdi. Hawa. Mene öz soralarıma o cevapları taptım sizden. Dinleyicilerimizden eğer sorular bar bolsa sizi nereden tapıp bilerler? seherashirov@gmail.com. Seher Ashirov Hawa. @gmail.com. Hawa. Gowy. Sehra köp sağ olun. Size sağ olun. Görüşmek gyzykly boldy. Men üçin hem şeýle boldy. Sağ olun.